Türkmenistan'da 4 yıllan qovrak vaqt vəri doam edyan ıqtisadi problemaların ve giyin yayrayan işsizliliğinin arasında yurtda cenayet hadisalarının artyandığı varada has köp maglumatlar gelip qoşiyar. Bular varada azatlıq radiosunun xabarçıları ve qarashsız neşirlər maglumat beriyarlar. Inamdar bir nəcə çeşməmizin xabarçiyyimizə aytmağına görə geçin hepde aşxavatda olan yakalaşıqda bir oğlan urlub öldürüldü ve sonra da onun cəsədi köprüden aşak zıngıldı. Vaka 3-nji awgustda Paýtagtyň Demiryol wagzalynyň goýundaky Hitrovka etrapçasyna tarap gidýän köprüde boldy. Şonda 18-21 ýaş aralygyndaky 10 töwere oglan özleri ýaly beýlek bir oglana hüjüm etdi. Netijede ýakalaşyk döredi. Ölýän ça urlan oglanyň Cesedi soňra köprüden aşak zyňyldy diýip Çeşmämiz habarçymyzda beren gürrüňünde ýakalaşyň sebäplerini näme ýalym bolmagynda galyandygyny hem aýtdy. Onuň sözlerine görä daş töörökte gözökçülük kameralarının bardığına qaramazdan polisiya vakanın bolon yerine öz vaqtında gelmedi. Olar merhumun cesedi köprüden aşaq zınlanan sonra peyda oldular. Polisiya oğlunu urup öldüren 10 töörökü oğlunu tutsoq etdi. Hatta olar vaka şayat bolon adamların hem ehlisini tutsoq ettiler. Olaru töörökdeki gözökçülük kameralar arkalı taptılar deyip çeşmemiz belledi. Olmundan odol vaka hiç ili katnaşı bolmadı. çıkıp dine yoldan geçip baryarka yakalaşı görüp uruşyan adamları ayırma sinanşan raitlara karşı cenayet işinin gozolma ulen bağlı vakaların köp bolanduğuna ünsü çekip şeyle Şu sebeple köp adam yakalaşıklara koşulmayarlar. Uruşyan adamları ayırıp oları köşüştürcek bolmayarlar. Sebebi olar sonra öğütlerine karşı hem cenayet işinin gozolcak duğunu bilyarlar deyip çeşmemiz bellidi. de. Habarçimizin sözlerine göre, edil hedir k vakada him polisi işgərləri şayatlara qarşı cenayet işini qozulmaq varada xayva tatyarlar. Olur ödlərini qarşı cenayet işinin islemeyen isləməyən rəyətlərdən 3000-dən 5000 amerikan dollarını çenli para soruyarlar. Adatlık baydılanlar varada Aşavad şəhərinin polisi müdürlüğünün qoşmaça mağlumat alıb bilmedi. Sonku 4 yılın qovraq vaqt vəri Türk ilatı ağır iqtisadı krizis, işsizlik, adıq yetməçilik və Mätselaw bilen ýüz öňe Havarçılarımız habarçylarymyz bu kynçylyklaryň arasında sosial problemaların barha ýitilmegindigini, dilekçilerin we zivil döreýänleriň köpelme wilen bir hatarda son kaylarda oğurluk, taalynçylyk we adam öldürmek ýaly jenaýetleriň hem görnütin artýandygyny habar berýärler. Adatlyk bilen söhbetde şol ýany synçlar hadisalarının hadiseleriniň köpelmegini problemalar problemlar we karantin çäklendirmeleri sebäpli ýanşayş durmuş şertleri ýerlerinde güzeran barha bar ha qynaşmagynyň sebäp bolýandygyny Bu ýagdaýlar barada garaşdy neşirler hem maglumat çap edýärler. Turkmen News neşiri geçen hepdeň ahirinde Balkan belaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde bolan jinayet hadisesi barada habar berdi. 9-cu Augusta çap edilen havara görə şəhərin Aziz Beykov sevitindəki kvartiranı talamak üçün giren yalı olup görünyən adamlar 14-cu mektəbin başlanı çıxın molimi Larisa Valerievna Ayriyanı ve onun ısma diyatan ecəsini öldürüyərlər. Qaraşıd neşirin maulumatında onların birinin palta beyləqisinin demir turva bilen öldürlendigi hem belləniliyər. Hədirə çəndi tasəklənmədik maulumatlara görə cənayətçilər dəri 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 başy öz welaýetinden işlemä gelen ýaş işçiler eken, jenaýetçilerin sany hiniz belli del deyip neşir ýadyar. Adatla bu vakanı öz ýurdu içine ve we çeşmelerine täsirlätmek ýa-da inkar ettirmek başartmady. Bu barada Türkmenbaşy şäheriniň polisiýa müdirliginden hem maglumat alyp bolmady. Bellesek bu Türkmen sanda raýatlaryň öz öýlerini talyma gelendi aýdylýan oğurlar tarapyndan öldürilendigi barada soňky bir aýyň içinde bilinýän 4-nji Geçen aýyň birinci nji onlugynda Daşow ki Bay Owa diýilip atlandyrylan etrapçada 19 ýaşly talip gyýyň öz öýünde öldürilende barada maglumatlar gelip gowuşdy. Şonda habarçymyz talip gyýyň ogurlyk etmek üçin barandy aýdylan gonşusu tarapyndan palta bilen öldürilendigini gumany edilendigini aýtdy. Şeýlede geçen aýyň başynda Aşawatda habarçymyz paýtagtyň 9-njy etrapçasyna kawe Gorowly köçesindäki jaýlara talançylyk üçin baran jenaýetçilärin öý eýerlerini öldürendigini habar berdi. Türkmen hökümeti ýurtda sosial ykdysady krizisin bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýär. Türkmen sanda bolýan jenaýet hadiseleri barada ýurdun statistika baradaky döwlet komiteti hem anyk sanlary mälim etmeýär. Döwlet media terişdeleri hem ýurdun ösüşini mahawatlandyrýan gepleşikleri ýidigderli efire berip ýurtda köpelýän jenaýet hadiseleri barada hiç ýyl metele gozoma ýary Şu Günürlewabun gowuşu meýdanlaryny ýede geçişleri Tekhniki we döküniyetmezçiligi täwæppli böktüler. Käre näçe dayxandar we öýdüleriniň henidäm azot we karbomet täkündöri bilen ýüçün edilmeýänliklerini aýdyarlar. Pahtatçy käre bar bolan kynçylyklar we täwæppli bergili çykmakdan gorkýar. Bular barada azatlyk radiýosynyň habarcysy Sevitden habar berýär. Lewan welaýatynyň Käwer dayxany birleşikleriňe şoltanly halka wag, başsaqa we gyrylra wag dayxan birleşikleriň gowçulary ýede iýişleriniň depgini Tehnika we dökün yetmezligi sebäpli hayal bar ýar. Техника yok, azot we karbamid heni zem berilmi dip prkari nesi azatik radiyotinu khabarcisi vilen gurrung dushlukta itti. Khabarcimizin maglumotlarna ura başka kabir velayetlar mineral dökunun levaplu dayxanlara ikinci tapkorda berilcekti gaydiliyar. Eger de sentiabr goloylarna birinci mineral dökünü verilse dayxanların bergile çıkcağı iki uçsuz yerli dayxan azatik radiyotinu khabarcisini beyan etti. Turkman hükumeti yurdun ova hocolik pudu ova hocolik pudu ova hocolik yurtda ekrançılık ve maldarçılık ilatın köp bölüünün giyirdeci şeşmet hasapınyar. Yöne yerli sinçlar oba hoculuk pudoğunun yılları boyu Ünsen düşürilýänligini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary aprelň başlaryna azot, karbamid we fosfor ýaly mineral dökümleriň bahalarynyň 6-8 ýylda töwere gymmatlanyny habar berdiler. Türkmenistanyň dürli sewitlerinde mineral dökümleri öndürýän birnäçe önümçülik karhana ferekede diýär. Türkmenistanyň Gündogor welaýatynda Belarusyň Belgar kompaniýasynyň guran dökün karhanasy bar. Ýöne yani azatlygyň çeşmeleri ýylda 1,5 million tonu dökün öndürmeli kombinatyň doly kuwatyny işlemeýändigini habar berdi. 2018-ci nji ýylda Gynabatarda Türkmenistanyň Garabogul Karbamid zawody açyldy. Bu ýerde ýylda 1 million tonna töwre karbamid dökünü öndürmek goýdögüne tutuldy. Türkmen hökümeti bahasy milliardlarça dolyrlyk ýeri dökün kärhanalaryny guryan makaly yerli daýhanlary mineral dökün etmeçiligini ejir çekýär. Gaňwerte de yerli önümçiligi garamazdan Türkmen hökümeti daşary ýurtlardan mineral dökün satyn almak işlerini dowam ettirýärler. Gazatyk radiosynyň habarçyty şu ýyl Özbegistan'dan satyn alınan mineral dökünlörüň birinci tap. gurnung yuwurde getirilendigine ýa-ni onuň diňe belli-belli sebitle peýdalanan onu habar 2017-nji ýylyň martynda Türkmen Himaya Döwlet Konserwine Özbegistanyň Sanoat Eksport Kompaniýasynyň 30 000 tonna Superfos dökünü satyn almagy ýetiýär berildi. Galwerdede şol ýylyň martynda Türkmenistanyň Oba Hojuluk Ministrligi Özbeg Kompaniýasynyň Oba Hojuluk Tehnikalaryny we guralaryny satyn almak bilen ýetiýärlendirildi. Ýöne Türkmen daýkanlary şu günleri traktorlary we beýleki Oba Hojuluk Tehnikalaryny Ätiya şeýlerini ýetmezlik edýändigini aýdýarlar. Hawa çymyzyň maglumatlaryna görä, Lewawyň obu hojuluk karhanalaryna degişli traktorlaryň sesini götürüm töwereginiň Teker we ätiyaşa yetmezlik bilen bagly meseleleri çözülmeýär. Teker we ätiyaşa meselesi çözülmeýär. Traktorlar garajlarda dur. Häzir döwletiň daşary ýurtlardan hatda bir gaýka nurbot getirmäge de mümkinçilik ýok. Hatda kombaynlar döwülip hatardan çykdy. olor bejermek traktorçuların boyunna. Bağdırda MTZ 80 traktorının tekeri 20 mün manat 4 tekerin baxatını traktorçuların 10 yıl aylığı hem yetmeyar deyip yerli tehnikalara hizmet edişki arxanatının incineri Çağrı Azatlık Radyosu'nun xabarcısı bilen gurrung döşlükte Turkmenistan 2009-2017 yıllar aralığında Belarus'un Minsk traktor zavodunun 6.000 mün MTZ traktorunu satın aldı. Turkmen incinerler hedir kvaltta taşary yurtdan traktor üçin şay getirmegin qiyin ony diýerler. Resmi medpowa töwere ýurdun durly sewitlerini maýyn ortalaryna gowçularyň düýüplerini ýekelemek, iýuluň başlaryna hatarary bejergisi we Augustun başlarına Qovoçanın ucunu çırpmaq işleri geçirildi. Alatlıq radiyotunun xabarçıları Qovoçanın ucunu çırpmaq işlerine həkimiyyətlərin mecburu zəhmətdən peydalan yanıqlarını xabar veriyərlər. Türkmesanda kärähçilärim döwlet bilen baglaşylan esasında öndüriyen palta hasylynyň töwrögüne mecuru mejuri çäreler ýylyň yılın ýylyna saklanyp galýary. Şunlarly we apel dargana etrawında mektep molimları goguça çürtmek işlerine mejuri çekilýary. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy wele aýtdan maglumat berýary. Habarçymyň söhbetleriniň bu işleri dargana tanan halka wat 31-nji, 33-nji, 38-nji we 41-nji mekteplerin şeýlede Lewap we hocalyk dayhan birleşikleri 11-nji, 15-nji, 16-njy we 18-nji mekteplerin tas ehli molymy çekiliýär. Molymlary gündä goýuçy çürtme äkdiýärler. Muning üçin molymlara hiç hili goşmaça hak tölenmeýär diýip efirde adyny tutulmagyny soran dargana taly molymlaryň biri habarcymyda gürrüň berdi. Bu mejduri çärelär geçenip ýetänin başynda mektep molymlary Tommuzku Dehmet din çalışışlarının tamamla gaytadan işe çıkan valtı yoolu ouldu Havarçi müülen sokötteş olan molimların aittmağına göre çurtüm iyilerine kattlaşmağı reddeyen bilim iş yerlerine geçen yıllarda bolşyalı işn çıkarılacak dabararı da hayva tatıyar Türk masan da Ötürllükp etiştirleyen goğuça ekininin çurtüm işlerine iyiun ahirlarında avğu'un başlarında giişil yerr Hovanın temperası 40 gradus bolsa çenli yetiyen şu günlerde molimler irden saat tekiden akşam saat tekide çenli 12 saat günün aşağında goğuçu çürtmeli bolyarlar. Habarçimizin sözlerine göre bu işlere sağlık yağdayı el vermeyen kartaşan ya da Özlerinin orduna hakkına tutma işçi goy veriyerler. Hakkına tutulan işçinin her gününe 25-35 manat hak vermeli. Biz bunu öz ailemizden töle deyip molim belledi. Şol bir vaxta ol iktisadı kinçiliklar, badarlar daki gımmatçılık sebeple köp molimun bu pulu töleme maddi mümkünçülüğünün yoktuğunu hem aytta. Şol sebeple sağlık yağdayı elvermeyen kevir molimlar, özlerinin orduna oğlunu ya da gıydını çürtüm işlerine iyi veriyerler. ýetmeýär. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada yurdun bilim ministrliginden we darganata etrap häkimliginden de agdalan mekteplerden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Soňky ýyllarda häkimetler ýurdun pagta önümçüliginde raýatlaryň mejburi zähmetinden peýdalanmak işlerini paltanın ýygylýan döwründen has öňe goýçu çürtmek döwrüne çenli öňe süýşürdiler. Häkimetler indi tapgyr 3-nji ýyl büdjet işgärläriniň mejburi zähmetiniň hatavına amal edilen bu işler üçün idare kerhanaların işyerlerinden pul hem çöple yerlere. Bu aralıkta Levabda Kabaçı müdürlen sökvete şolun darganatalı muallimler geçen yılda kiyalı şüylü hem orta mekteplerin yokor Mekte sınıf mecuru palta yılına çekmeyin gözününü tutulyandığını aittılar. Sintiabrda mekteplerin açılma bilen yokor sınıf okulçuları palta yılına katnaştırmak planlaştırılıyar. Bu barada gurrun edilyar deyip dar Natalya Molim aýtdy. Geçen ýyllarda adatlyk türkmen sanda büdjet edaralarynyň iş ýerleriniň çağırş boýunça harby we orta mekdepleriň okuwçylarynyň mejburi palta ýygymyna çekilendigini habar berdi. Halkara hukuk toparlary türkmen paltı önümçülüğünde mecuru mejburi zähmetden yıllar ýyllar boyu tanqidlap gelýär. Şuýlyň martynda Düýbe Britaniýada ýerleşen etiki sowda başlanyjy garaşsyz guramasy global moda markalary ýaşaýanlaryny Türkmenistandan PAĞTA almagy bes etmäge çağırdy. Bu ýyl Türkmenistan boýunça 620 min hektar meýdandan 1 million 250 min tonna PAĞTA hasylyny ýygnamak gözüňünde tutulýar.